173 käse, 174 käse. Bah, paýlaşanymyzda deňje düşdümkä hemmämiziňki? Göläň bugdaýy näçeräk çykdyka? Ýa olar sanabam duran dämikä? Men gowsy täzeden sanap göreýin. Ýalňyş sanan bolaýmaýyn. Ho-ho, geçi dost. Ýekeje dostum bar diýip, men-ä buýsanyp ýörendirin. Dogrusyny aýtsam, göresim Be, gelip, bu daňdanlara nirden çykdaý? zordan garaşdym. Ozalam-a Indem derrew bugdaýym gördüm az bolup geleýin diýip, otyrdym gelip men. durşum. Seni hakyky dost diýip hasap edýän, ynanýaňmy? Äý, ýok, ynanamok. Ynanasymam gelenok. Ynandyrjagam bolup kösenme-de, gelen ýoluň bilen ädimleňi tizleşdirip, yzyňa gaýtmagyň aladasyny ediberseň, gowy bormyka diýýän men-ä. Dost jan, maňa harmanyňdan paý bermeseň, açlykdan halys boldum. Tilki, menden saňa maslahat, özüň köseme, beter ajykmankaň, şu ýerden garaň saýlaý. Işlemeli wagty gürüm-jürüm bolup, soňam harman soraýaňmy sen? Ýok, bugdaý soraýan. Hawa, meňem seni göresim geldi, ine-de gördüm. Indem ýeňsäňi göresim gelýär. Bar git! Aý, bolýa-da, ilki seňkä gelmän göläňkä baraýynam bir diýdim-le. Wah-eý, şeýdäýmeli ekeniň-dä. Göle jomartdyr-la. Bar, bar, wagtymy alma, men bugdaýlary täzeden sanap çykaýyn. Ozalam gelip meň bar ünsümi böldüň sen. Palawa gel, palawa gel, palawa Bu gel, ýerde bir palawa neme gel, düşjek öýdýän. heý. Göläň keýp-ä ýerinde. Akja palaw, süýji palaw, palawa gel, palawa gel, palawa gel. Palawa gel, Göle palawa bak, gel, bu aýdym palawa meň gel, üçin palawa aýdýaň gel, gerek? heý. Akja palaw, Göle süýji dost, palaw. bu nämäň şady-horramlygy, görýän bolup keýpiň-ä ýerinde öýdýän. Aý, näme, günüňe şükür edip ýaşasaň, keýpiňem ýerinde bolýa. Gaty dogry bellediň. Men haýran galýan. Nämä haýran galýaň? Baýlygy başga ýerlerde gözläp ýörenlere haýran galýan. Kanagada bereket diýipdirler-ä. Gaty dogry. Onsoňam sen mydama dogryňy aýdýaň. Öňem, soňam, indi aýtjak zatlaňam dogry. Tilki dost, sen maňa belet bolsaň artykmaç gürrüň halamaýanymam-a bilýänsiň. Samahyllap durma, hany, göniňden gel, näme gerek saňa? Men halys ajykdym. Birazajyk harman berseň, bir gün menem gaýtararyn-a, hä? Hä, ýeri bolýa, ýöne indikide işden gaçmagyn, bolýamy? Bolýa. Indi siz gaýdaňyzdan soňam gijäň ýary şo ýerde ýatmanjyk işlärin. Muňa-ha özüňem ynanýan dälsiň. Bolýa, garaş, häzir getirýän. Ýeri özüm sürerin, özüm suwararyn. Onsoň? Aý, garaz, hemme zatlary özüm ederin. Sen kölegede dynç alyp, aýdym aýdyp, hiňlenip otursaň bolýa. Ýer, ýer, bolýa. Al şuny. Noş bolsun. Munyň-a azrak öz-ä. Bilýäň-ä, harmany deňje bölüşdik. Men geçi bilen garynja garaňda köpräk iýýän-dä. Olardanam haýyş edip gör. Ýok diýip durmazlar-la. Men bir zat aýdaýyn? Ýöne bir zat aýt. Sesiň gaty gowy eken. Toý tomaşa etsem gelersiň-ä, hä? Akja palaw, süýji palaw, palawa gel, palawa gel, palawa gel. Aý, bu garynja girdenejigiň-ä hötdesinden gelerin-le. Bir zat etmeli. Gerek bolsa, iki zat etmeli. Men bir alajyny tapmaly. Gerek bolsa, iki alajyny tapmaly. Men tilki adyny güne ýatyp alamog-a. Eller öňe. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Öňe. Bir, iki, üç. Dört. Garynja! Ow, garynja! Men geldim. Köne dostuň geldi. Wepaly dostuň geldi. Ilki dostuň, tilki dostuň. Men geldim. Gel hany tilki. Garynja dost, seni şeýle bir göresim geldi. Çyndanam? Hawa, gara çynym. Senden etjek bolýan haýyşym, meni iki, üç, dört, bäş, alty, 20, 30 gün dagy myhman alaýsaň diýýän. Onsoň bileje bolsak, gaty gowy bolar, bileje işläris. Aý, bilmedim-dä. Saňa ynanyp bilemok-da. Indi men düzeldim. Bilýämiň näme diýipdirler? Dur men aýdaýyn. Myhman ataňdan uly diýipdirler. Ýok, men ony aýtjak bolmadym. Süýtden agzy bişen, suwy üfläp içer diýipdirler. Ýa eý, geçeni geçdi bil diýipdirler. Esasy zat, ertiriň aladasyny edeli. Seň bilen dost bolup bolarmyka? Bolar, bolar, dost. Onsoňam sen gapyňa gelen myhmany nädip yzyna gaýtaryp biljek? Hemem meň öýüm ýok. Ýeri bolýa-da. Indi gaýtalamak ýokdur ýöne, bolýamy? Seň şeýle gowudygyňy bilýädim. Hiç gaýtalaman, söz berýän. Tilki dost, ertirim... Bugdaýlar! Bugdaýlar nirde? Ýetişiň! Ýetişiň, göle dost! Geçi dost! Göle dost, göle dost, aç gapyny, gapyny aç. Garynja, näme boldy beýle? Düýn tilkini myhman kabul etdim. Päheý! Gije uklap ýatyrkam, bugdaýymy alyp gaçypdyr. Haý, mekirje diýsänim. Wah, wah, wah. Men indi näme etsemkäm? Men ony gyşy bilen iýjekdim-ä. Göle dost, özüň kömek etsene. Ýeri köşeş. Boljak zat bolansoň beýdip zeýreneniň haýry ýok. Bähbit bolsun. Indi näme edeli? Ýör geçinem alyp ýola çykaly. Tilkiň bolup ýörşüni görüp, geňem galdym-la. Wah, hawa-la, men nädip allandym diýsene. 1151 käse, 1152 käse, 1153 käse, galan bugdaýlar bütin gyşyma ýetermikä? Geçi, ow, sakallaş, geçi! Geçi dost. A näme boldy? Her gün sanaýan, artykmaç bugdaý ýokdur. Muňam bar gaýgysy bugdaý boldy-ow. Tilki garynjaň bugdaýyny ogurlap gaçypdyr. Näme? Meň tutuş gyş diýjek azygymy ogurlapdyr. Haý, sizem-aý! Tilkä alanyp geçjek-ow siz. Kän diýdim, ynanmaň how şoňa, ynanmaň! Beýdip durmaly geçi, uzak gitmänkä ýeteli. Bärik gelip güýmenip ýörmeli däl ekeniňiz-dä onda. Ýör, seňem belki kömegiň deger. Dur onda, men bir zatlam bekje gizläýin. Bol tizräk, ýetişeli. Serediň! Bärde bugdaý däneleri bar. Meň bugdaýlam. Haý, tilki diýsänim. Şunça mekir bolsaňam bir ýerde bolmasa-da, bir ýerde tutulýaň-aý. Ýörüň, şuny yzarlasak derrew taparys. Tapylsyn-da hernä. Bolýa, şu gezegem tapyp bereýin. Indi tilkiden aldansaňyz, zadyňyzy ogurlatsaňyz, geçi, geçi diýip durman, meň öýümiň deňinden geçip gidiberiň. Geçi, ýör, ýör, wagtymyz az. Kömek ediň! Maňa kömek ediň! Hany duruň. Ses eşidýäňizmi? Çykaryň meni bu ýerden! Meň hiç kime ýamanlygym ýok! Halas ediň! Tilkiň sesine çalymdaş. Şu tarapdan gelýär. Ýörüň! Meň bilen gaýtsaňyz, şeýle bolaýýat. Garaz, geçini öňe geçirseňiz, geçilmejek ýol ýok-da. Dostlarym! Ýakma bişersiň, gazma düşersiň diýleni-dä. Mekirligiňi bilýädim welin, ýöne beýle mekirsiň öýtmeýädim. Ýa-eý, garynja, indi bilip goý, şu wagt pikir edişiňdenem on-on bäş esse artyk mekirdir bu. Halas ediň, dostlarym! Nämä garap Saňa dursuňyz? garap dur, göreňokmy? Kömek ediň! Çykaryň meni bärden! Meň hiç kime ýamanlygym ýok, halas ediň! Hem-ä zat ogurlajak, hemem bizden kömege garaşýarmy? Halas etmek barada pikirem edip oturmaň. Menem halas etmegiň tarapdary däl. Bä, bir zad-a etmeli. Beýdip goýup gidib-ä bolmaz. Hiç zadam etmeli däl. Garynjaň bugdaýyny alyp, gelenje ýerimize jyralyň. Indi men gaýdyp hiç kimi aldajak däl, hiç kimiň zadyny aljak däl. Maňa Goý, goý, ynanaý. goý, goý. Gülkim tutýa. Mekirlik dagy asla etmen. Ýöne şu gezek awçylar gelmäkä halas ediň, ýalbarýan. Ýeri bolýa-da, ikarada beýdişip ýörmäli, halas edeli, ahyry ýalňyşyna düşüner-ä. Aý, bilmedim-dä. Men-ä aýtjak zadymy aýtdym. Indem gaýtdym. Tilkili gürrüň bolsa, men ýokduryn. Näme etseňiz şeýdiň. Geçi, saňa-da düşünýän. Ýöne tilkinem bu duzagyň içinde goýup gidip bolmaz-a. He, ýer bolýa-da. Halas edeli. Geçiň geçirimlidigini bilýänsiňiz. Ýöne indi geçi geçirmez. Üçüňizem belläp goýup, tokaýda diňe size kömek etjek. Size söz berýän. Ýeri, bolýa-da, awçydan halas edeli. Soň bize zyýan ýetirmese bolýa. Ýöne şu iň soňkudyr. Meni bagyşlaň. Ilki bilen men saňa borçly garynja. Göle, söz berýän. Indi birjigem ýalňyş iş etmen. Bolýa, bolýa. Geçi, saňa nähili hormat goýýanymy özüň bilýäň-ä. Aý, hawa, seň hormat goýşuňa söz ýok-la. Mekir bolsaň, allap ýörseň, ýalan ýere aglap ýörseň, ejizleri awlap ýörseň, gözlerini baglap ýörseň, bu günlükçe gutularsyň. Ýöne erte tutularsyň, onsoň özüň utanarsyň. Oýun gursaň utularsyň, towuk ýaly ütülersiň. Bolmazmydy öz günüňe kaýyl bolup ýatyberseň, ýagşylyk et, dogruçyl bol, hem bir zada düşün sen, ýaksaň özüň bişersiň, gazsaň özüň düşersiň.